Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri, men Hydyrow Kakymyrat, şu gün ikinji awgust. Ýene şu düýnki bolup geçen waka barada gürrüň etişejek. Sebäbi men orus dilinde çykyş etdim. Köpüsi, köpüsi türkmenistanlylaryň orus dilini bilen eken, şu türkmen dilinde çykyş etdi. Näme diýip aýdaýyn? Düýn ýene bize türkmen iline tejribe boldy. Ýene bu hökümede Türkmenistanyň hökümedine ynanmaz ýaly etdiler. Näme üçin men beýle zat aýdyp otyryn? Sebäbi biz hemmämizde türkmen türkmen ilini hemmesi bir sada türkmen diýip aýdýarlar da köpüsi. Sebäbi näme üçin sadaçylyga urulýar? Sebäbi azatlygyň ýoluny seredýär. Asudalygyň ýoluny seredýär. Bir uruş bolmasyn diýip, 30 ýyldan bäri çaý suwuny oňuşyp geçen adamlar. Şu ynam bar-da, bir arkaýyn uruş bolmasyn. Ganyň ysyny almadyk adamlar-da, ganyň ysyny almadyk diýen adamlar diýen, men aýdýan näme üçin biziň ata-babalarymyz şu 41-45-inde goşulandyrdy, urşa baranda, şonda ys alandyr. Ondan soň şu Owganystana kim baranlar? Owganystanlylaram gelip, o taýda Türkmenistanyň içinde näme diýeýin, öňki owganly dwiženiýe ýok, oruslyňky ýaly, oruslarda hereketi bar, owganskiý dwiženiýe, iki sany e, jemgyýeti bar. Türkmenistanda, äý näme diýeýin, satgyn deputatlar başlyk bolsa şeýle bolýar-da. Şonuň üçin owganlaram öýle bir hereketini alyp gidip bilmedi diýen Owganystanda gulluk edenler. Ýöne eziz adamlar Türkmenistanlylar. Düýn biziň türkmen ilimiz Türkmenistan Türkiýedäkiler şadyýan nastroýeniýesi bilen bardylar. Şo taýda bazar gün azar bermejek bolup hiç kime saat 4-de konsulyň içinde hiç kim bolmaz diýip. Bardylar inemedip bir arkaýyn geçireris diýip. Ýöne şu taýda köp zatly mesele çykýar. Ýöne bu zatlary soň analiz edip geçeris. Türkmenistanyň hökümeti men öňden aýtdym, çyzyk, gyzyl çyzygy geçdi. Agşam 1-nji awgustda olar hakykaty, hakykat terrorçylyk hereketini görkezdiler. Bilemak näçe adam şu Sadyk Karga diýip, şoň üçin näçe miniwende bir ýigrimden gowrak, otuza ýakyn adamlar bardy diýdi. Şaýatlar aýtdylar. Şo taýda eli neme sylakly, sylakly oružasy diýdiler. Pyçakly bir adam pyçaklandy aktiwistlerden. Aňyrky bir oglany Farhat diýen ezdiler urup, posolstwanyň içine girizip. O Merdan diýeni Türkmenistandan gelen. Men aýtjak zadym hakyky bir ädim etdiler. Bir ädim neden diýen hakyky ädim etdiler terrorçylyga. Öz halkyny daşary ýurtda basgylap otyrlar terrorçylyk edip. Muňa näme diýjeksiňiz? Muňa näme diýjeksiňiz adamlar? Men çykanda aýdýardym postoýanno bu hökümet bilen bu ýurt bilen başga zat edip gürrüň edip bolmaýar. Gur partizançylyk hereketini etmeli diýdim. Aýdýardymmy aýtmadym? Aýdýardym. Ýöne köpüsi maňa aýdýardylar sen ekstremist diýjek bolýardylar. Her hili zatlar. Indi näme diýeňiz siz? O rozowy açkileriňizi aýyrdyňyzmy indi siz hemmäňiz? Serediň Stambulda Stambulda öz türkmenlerini aýaman pyçaklandy. Kim bir bir pyçaklajak bolsaň, pyçak çykarsaň oýlanyşmaly. Näme üçin sen pyçak çykarýaň? Näme üçin sen pyçaklajak bolýaň? Oňa bir güýçli bir priçina bolmaly. Bular şu demonstrasiýa çykany üçin pyçaklamaly muny. O böwür nemesini döwmek, gapyrgasyny döwmek diýen zat näme üçin şu? Demonstrasiýa eden üçin. Bazar gün hiç kime päsgelçilik bermeýän günleri saat 4-de. Näme üçin şu zatlary edýärler? Sebäbi Gurbanguly syçyp ýör, balagyny dolduryp. Göreňizakmy düýn Watan programmasynda samolýot uçan kişi bolup welosipedde arkaýyn oňa habar ýetdi eýýäm. Şu zatlar boldy. Indi adamlar. Şu Sadyk Karga diýen. Sadyk Karga diýip şu Şeraly Sadykow. O sürüjisiň ejeň palan edeýin diýip aýdanlar. Näme diýip bolýar şoňa? Hereket etmeli şoňa. Hereket. O krysalar bar-a, nädip öldürýärler-ä? Nädip Dawid edýärler? Şeýle krysa ýaly bolmaly. Gaçar ýeri ýer bolmaly däl. Men öňki gezek aýtdym, öň öňki ýyl Dursultan çykyp neme tutanda, tussag tutulanda. Şonda Azat Jepbarow o Eliki Umar Kulyýew bardy. Şuny alyň, şuny alyň, şuny diýip. Men şonda heýran galdym. Siz türkmen ili, siz goýunmy ýa adamlamy diýip. Näme üçin sizi goýun ýaly seredýärler? Arka gelip Azat Jepbar şuny alyň, şuny. Şo wagtda men aýtdym şolary. Işini görüň diýip. Edip bolýar-a. Gepletseňiz siz bar-a. Sizden Osman imperiýasyny gurupsyňyz-a siz. Gepletseň. O taýda men, ine, na, na tebe diýen zatlar däl bärde. Beýle zat bolmaýar. Ýa ol, ýa sen. Başga zat ýok. Hakyky duşman. Indi gördüňizmi kim duşman, türkmen halkyň duşmany? O taýdan adam getirip öz halkyna masgara bolduňyz-a türk iline. Türkler üstüňizden güldi. Üstüňizi gepem aýdýandyrlar, aýdýandyrlar. Nädip şu şu halkdan biziň nemämiz gurjy boldumy biziň ýurdumyz diýip. Öz adyňyza eýe boluň türkmenler, Stambuldakylar. Çykyýaly YouTube'a men Zoom protestine ýaşmakly, gözi aýnakly Türkmenistan gorkdular eli. Kimden gorksun? Senden gorksunmy? Ýaşmak geýip oturanyň. Ýa eýleki men rukapaşny boý. Tam tankist. Gawinist. Başga söz ýok sizlere. Otyrsyňyz telefonda çykyp. Näme diýen? Näme diýen eziz adamlar? Menem şo şo derejede boldum Stambulda. Ýöne men başgaça özümi görkezdim. Men ölüme taýyndym şo wagt. Muňa näçe şaýat bardy. Maňa aýtdy, Kakamyrat sen alyp gitjek. Kamerada men už taýyn boldum, özüm izdýortdy Türkmenistana gitmezin diýip. Özüm kast etmäge taýyndym. Sebäbi näme üçin men özümi ta kast etmäge taýyndym? Sebäbi o telewideniýe çykyp o taýda Türkmenistanda özüm uniženiýe gördüm. O taýda trankvilizatorlar neme edip ukola çykaryp unižaýa şony edesim gelmedi. Bolmasa soňky demme çenli men olary bilen gemirjegimi bilip otyryn. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Indi, indi galdy hemme zatlar. Soňky päsgeller, soňky gepçilik, soňky bahanalar çet aýyrmaly. Indi şolar bilen partizan hereketini etmeli. Nirde Orsuň prezidenti aýtdy, w sortire nado будет, tam na budem moçit diýerler. Şeýle zat etmeli olar. Boldy. Hemmäňiz bilýäňiz Sadyk Garga diýip adyny. O Şerali Sadykyň adyny bilýäňiz. Başga zat ýok. Menä Hudaý eşdirse dokumentim alsam öýdüp beýdip ýol açyp bararyn Stambula. Deport bolsam. Ýöne men bularyň üstünden düşmeýän indi. Türkmenistanlar. Indi bularyň üstünden düşmeli däl. Indi bularyň üstünden düşmeli däl. Sebäbi görüp otyrsyňyz. Halkara jemgyýet size kömek etmeýär. Indi 10 sany ogullar otyrlar. Hany göreýli, hany halkara jemgyýet advokatlaryny bererlermi çykarmak üçin. Hiç kim hiç zat etmeýär. Pahyrlaryň öz boýnuna düşýär hemme zatlar. Adwokatyň nemelerini. Gonorarlaryny. Sag boluň. Sizden hereket garaşýas. Türkmenistanlylar, indi size Türkmenistanyň içindäkiler ýüzlenýär. Gördüňizmi şu zatlary? Şaýat bolduňyzmy? Indi men aýdýan, obalar siziňki, köçeler siziňki. Oňa ulukan tejribe ýok. Bir topar iň ýatan benzin arzan Türkmenistanda. Çüýşe bir topar ýatyr. Bir parça parça mata ýatyr. Özüňiz bilýäňiz näme etmelidigini. Sag boluň. Sag oturyň. Çagyr polisi. Türkmenistana gidiberdim ejeni siken yalancıları. Amına koyarım Kronika Türkmenistan hepinizine. Ejeni siken senlerin. Götünüz var mı? Kanun var mı? Ya günahsız adam senler ejeni sikenler. Gidin siktirin devletinizde de. Ana arkadaş näme etdiler? Kanun bilseniz gidin Türkmenistan'a ejeni siken sen. Alsın amına. Hyundai Elantra maşynynda alyp posolstwanyň arka gapysyndan saldylar. Içeri girenden soň içerdäki posolyň işgärleri bolan Merdan we iki sany ýaşulyň eline ine getirdik, indi näme etseňiz ediň diýip goýup gitdiler. Olar içerik salyp kameralary öçürilmegini söýlediler. Kameralar öçürilenden soň meni sekiz kişi bolup urmana başladylar. Sekiz kişi bolup urdular. Ben huşumdan gidene kadar urdular. Ondan soňra Meni urup bolanlaryndan soň Aşgabada telefon etdiler. Aşgabada jaň edip, Aşgabadyň komitetlerine Arkadagymyzdan ötünç soramagymy mejburladylar. Menem hapa-haýyş sögdüm. Ötünç soramajagymy söyledim we ýene urdular. Soňky sapar uranlarynda dişim döwüldi we huşumdan gitdim. Soňra kendime geldim. Özüme gelip seretsem, daşarda şolaryň hakyna tutma milisiýaleriniň başlygy bar eken ýanymda. O menden hemme zady sorady. O hemme oňa hemme zady dogrusyny aýdyp berenimden soň, ol posolstwo işgärlerine hapa-haýyş sögdi we bul oglan çykyp sizi şikaýat eder, hemmäňizem gidersiňiz diýip, daşardaky polislere çenli hemmesini kowdy we meni-de telefonymy we jübimdäki 300 dollar pulumam alypdyrlar. Şol zatlarymam alyp, üçünji gün gelip telefonyňy alyp gidýäň diýip çykaryp goýberdiler. Çykaran wagtlaram maňa hiç ýere şikaýat etmeli, arz-şikaýat etmeli däldigimi, We nirde oppozisioner aktiwist bar bolsa şolaryň hemmesiniň ejesinden ýetip hapa haýyş sögmegimi tabşyryp goýberdiler.